Dördünji bölek Injil we Mesihiyetiň hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Rabbim Allah tebarek we taalaň towfik bermekligi bilen Injiliň hakynda, Ýehudiýetiň hakynda, Mesihiyetiň hakynda dersimizi ötürip barşymyz. Geçenki jelese dersimizde şu duýgy bize äp-äşgär belli boldy. Şu düşüm bize geldi. Şu duýgy bize geldi. Şu ylym bize hasyl boldy. Ki hemme mesihiler, ol adamlar ki Injil biziň kitabymyz diýip aýtýar. Isa aleýhissalamy kabul etýäs diýip aýtýarlar. We şo suratynda özlerini marahim Nasara diýip aýtýarlar, Nasrani diýip aýtýarlar. Şolaryň öz kitaplarynda, haýsy kitap boldy? Injili Metta. Dört däne Injil bardyr. Metta bardyr, Merkos, Luka, Ýuhanna. Şo owalkynyň ady Metta boldy. Injili Mettanyň bäşinji böleginde on ýedinji aýatynda gelen gürrüňe görä, şu duýgy bize geldi, şu fehim, Şu düşüm, şu ylym bize hasyl boldy ki, hemme mesihiler nämäni kabul etýär diýdik? Towraty kabul etýär diýip aýtdylar. Hatba-hat, ýekan-ýekan şo Towratyň içinde näme bolsa, biz hemmesi näme etýäs diýdiler? Kabul etýäs diýip aýtdylar. We şu duýgy bilen ýaly hem şu Towrat meň elimde, şu başdan aýak 31 bölek gürrüň, ýagny barahym bir bölek-bölek edip şuny barahym düzüpdirler. Şoň awalky böleginde, kysmede peýdaýyşynda. Hawa, şoň owalky böleginde on dokuzynjy bölegiň ahyrynda bir gürrüň getiripdir musulman dogan, musulman bolup bir ýazylan zady okymaklyk kyn ýany. Başda-da men şu zatlaryň üstünde tahkyk edip ýärkäm, şu zatlaryň üstünden marahym tahkyk edip kitap ýazyp beren wagtlarymda jüret etmedim şu ýazgyly zatlary dilime almaklyga dogrusy. Fakat gözüm bilen şeýle okyp giderin, Hudaý saklasyn, bu ýazygy zatlar näme diýip. Bu bir ynsanyň bir diline alyp başarjak zatlary däl. Bu bir musulman dursun, bärde bir gaýratly, bärde bir düşümli, bärde bir fähmli adamyň-da diline alyp biljek zady däl. Emma der her surat, çärem ýok, okyma bolýan, nagly kofr kofr nabaşat diýýär. Sen kafir tanytjak bolsaň, Bidini tanytjak bolsaň, şol kafiriň bidiniň aýdan zadyny aýtmaklykda munda bir günäkärçilik musulman dogan ýok ýani. Ozam şu taýda Hazreti Lut aleýhissalam bilen gyzlary diýip şu on dokuzynjy bölegiň soňunda şu kysmeti peýdaýyşynda şunuň Towrat diýen kitabynyň awalky böleginde şu gürrüň gelipdir ki Lut aleýhissalam bilen gyzlaryň hakynda bir dessan aýtýar musulman doganlarym şu taýda. Kuranda-da kän dessan bar. Hezreti Merýem aleýhissalamyň dessany bar. Hezreti Zekeriýa aleýhissalamyň dessany bar. Hezreti Ybraýym aleýhissalamyň dessany bar. Hezreti Musa aleýhissalamyň dessany bar. We Hezreti Isa aleýhissalamyň dessany bar. Nagadar zalymdan zalym, kafyrdan kafyr, hatda men Hudaý diýip duran adamyň-da dessany bar. O güne çen adamlaryň dessany bar. Gawdan gawy adamlar, pygamberleriň-de dessany bar. Pygamberleriň yzyna düşen adamyň dessany bar. Şu dessanlardan näme maksat bar musulman dogan? Kuranda Allah teberek we taala Sure Ýusuf aleýhissalamyň soňunda Kuranyň dessanlaryndan, Kuran näk gelen malahyň geçen adamlaryň ýagdaýlaryndan näme maksat barlygyny Rabbym Allah teberek we taala açyklap aýdypdyr. Nirede? Sure Ýusuf aleýhissalamyň iňki soňky aýatyny barda oky. Näme diýýär Allah teberek we taala? Laqad kana fi kasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqallazi beýne ýedeý we tefsile kulli şeý We huden we rahmeten li kawmin ýu'minun. Rabbym Allah teberek we şu aýatda Kuranyň dessanlaryndan, Kuranyň düzgülerinden ki geçen adamlaryň ýagdaýlaryny getiripdir. Näme maksat baryny açyklap aýdypdyr ki, öwräkde men inşallah terjimesini, açyklamasyny men size aýdyp bereýin. Emma başda şularyň öz getiren dessanyny men size okyp bereýin. Näme diýipdir Hudaý saklasyn. Emma Lut tersid der Suger bimanet. Suger diýen bir mekanyň jaýy. Lut aleýhissalam Sugar diýen jaýda galmadan gorkdy diýýär. Olam şo taýdan Sugar diýen ýeri terk edip diýýär, öz iki däne gyzy bilen diýýär, daga gitdi diýýär. Şo taýda bir garda, dagyň köweginde şo taýda diýýär, jaýlaşyp diýýär, şo taýda ýaşamaly boldy diýýär. Şonluk bilen diýýär, Hudaý saklasyn, Ruzi dohtara buzurga Lut be karaş goft. Bir gün diýýär, Lut aleýhissalam ýanynda iki däne gyzy bar diýýär. Ulakan gyzy diýýär, Lut aleýhissalam ulakan gyzy, kiçijik aýalygyna aýtdy diýýär, şeýle-şeýle, ine, dädemiz ýaşuly adam, ine, lekin bu ölüp gitjek, mundan nesil galjak diýýär. Indi onuň surata atamyň nesli ýitip gitjek. Näme edeýli? Hudaý saklasyn aýdan zadyň gözde, we diger nahahet tawanis nesli ez hud bagy ýuzaret. Biz onda özünden nesil goýup bilmejek bolsa, biz näme edeýli diýýär. Pes biýa bewu şerap benuşanim diýipdir, Hudaý saklasyn. Öz atamyza näme edeýli diýýär, arak içdireýli, şerap içdireýli. We Hudaý saklasyn baby hembester şebim. Ohm şo bilen Hudaý saklasyn düşekdeş bolaýyn diýýär. Kim bilen? Ata, atamyz bilen diýýär. Maksat näme diýýär? We beýin terik nesli pederem ony hefz konim diýýär. Atamyzyň diýýär, Neslini saklaýyn diýipdir. Şoluk bilen Hudaý saklasyn şo gije diýýär. Ýani adam aýdasyn gelenak, diýesin gelenak, Hudaý saklasyn. Şo gije diýýär, atalar ki Lut aleyhisselam bolsun, pygamber bolsun, iki däne gyzy atasyna mest edip, arak berip, şerap berip mest etdiler diýýär. Ol okan gyzy diýýär, Hudaý saklasyn öz atasy bilen näme etdi? Hudaý saklasyn ýatyp turdy diýýär. O şolluk bilen diýýär, Lut aleyhisselam da näme nämeligini bilmedi diýýär. Mes adam içdik diýýär. Soň ruzebet, ony erteki gün diýýär. Ol ýaňky ulakan gyzy diýýär, ýene kiçi gyzyna aýtdy diýýär, Men dişep ba pederem hem besdir şudan. Öten agşam men däde men ýatyp turdum diýipdir Hudaý saklasyn. Bu gije näme diýdi? Bu gije gel ýene atamyza şu şerap içdireýli, arak içdireýli, mes bolsun, sen atam bilen ýatyp dur, otam atamyň neslini şu forum saklaýly diýýär. We in defe to boro we baw hem besler şu. Ta bedin vesile nesli pedereman nigah darim. Pes anşab dobara ura mes kerden. Şunluk bilen nauzubille şo gije ýamaşlardan Lut aleýhissalamy ikilen sarap adam iman dygdyglaýar dogrusy. Imanyň syh-syh bolýar şu zatlary okaýamda. Okaýasyň gelenak, diliňe alasyň gelenak, emma mejbur bolýan dogrusy. Näme diýýär o-da? Anşab dobara ura mes kerden. Ýamaşlardan şo gije atalaryny diýýär, mes etdili diýýär. We dohtar kuçekler baw hem besler şo. Gişejik gyzy diýýär, Hudaý saňa atasy bilen Ýatyp turdy diýýär. Bu gezekde diýýär, Imbar hem Lut mesedefi piş çizi nefehmid. Mes adamdy diýýär, öňki gezek ulakan gyz bilen ýatyp turanyny zat bilmeýşi ýalak, bu gezekde hiç zat bilmedi diýýär Hudaý saklasyn. Oşoluk bilen diýýär, şondan diýýär iki däne çaga dünýä gelýär diýýär. Ulakan gyzyndan bir çaga, gişejik çaga hakynda bir çaga. Oşoluk bilen barahym biriniň adyna barahym Moab goýýarlar, Gabuly gabile Moab diýerler, şondan diýýär wujuda geldi diýýär. O biriniň ady Ben-Ami, O-da falan taýfa şondan diýe suratynda wujuda geldi diýip musulman dogan şula Towrat diýen kitaplarynda şuňkun şeýle bir duýgyny orta oklap goýupdyr. Sen bolmany musulman, sen şu fikr et, şiýeniň diniň kitaby bolup başararmy? Şu Allah teberek we taalaň iberen kitaby bolup başararmy? Şu akylly, fikirli, düşümli, gaýratly bir dogry duýguly adamyň kabul etjek kitaby bolup başararmy şu musulman dogan? Şu ýani wagan şulaň şu zatlardan aýtmaklykdan maksady näme? Allah teberek we taala ýaňky okap beren aýatym bar sure Ýusuf aleyhisselamyň ýaňky soňky aýatyndan sure Ýusuf aleyhisselamyň soňky aýatyny okyp berdim ha. Allah teberek we Rabbym Kuranyň dessanlaryna bir maksat yzarlapdyr. Bir duýgy orta getiripdir. Näme diýýär? Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Akylly adamlara Kuranyň dessanlarynda, geçen ki adamlaryň dessanlarynda, teleki adamlaryň dessanlarynda başyna gelen belalaryň hakynda, gawy adamlaryň dessanlarynda yzyna olaň düşüp-de gawy ýagdaýlara mubtala, gawy ýagdaýlara duş bolan adamlaryň bar dessanlarynda. Näme diýýär Allah tebarek we taala? Ibratun li ulil albab diýýär. Akylly adamlara duýgy bar diýýär. Ybrat bar diýýär. Düşüner ýaly aslynda bir hakda bir fehm bar diýýär Hudaý tebarek we taala. Ma kana hadisen yuftara diýipdir. Geler geçen dessan näme diýipdir? Kuranyň dessanlary müňki ýaly Hudaý saklasyn Towratdaky ýazyp goýlan zat ýalak geçer geler geçer dessan dä. Ýalandan bir düzülen zat dä. Belki çyndan bolan zat diýýär. Walakin tasdikallazi beýne ýedeý we tefsile kulli şeý diýipdir Allah Taala. Şu Kuranyň dessanlarynda hemme zadyň açyklamasy bar. Munda ahlak öwredilýär, munda iman öwredilýär, munda edep öwredilýär, munda tewekkül öwredilýär, munda akyda öwredilýär, munda amal öwredilýär, munda haýa öwredilýär. Kuran dessanlarynda musulman doganlarym şu zatlar bar. We tefsilu kulli şeý diýipdir Allah Taala. We huda we rahme diýýär. Hidaýat bar adama Kuran dessanlarynda. Rahmat bar kim üçin? Li kawmin yu'minun diýýär. Iman getiren adamlara. Ýagyn eden adamdyr. Ki Rabbym Allah teberek we taala ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap dur, bizi ýokdan bar eden şo, şo Rabbym Allah teberek we taala şu dessanlaryň içinde nagadar hidaýatlary goýupdyr, nagadar duýgulary goýupdyr, nagadar düşüngileri goýupdyr, nagadar haýa öwrenmeklige ýagdaý goýupdyr, iman öwrenmeklige ýagdaý goýupdyr, tewekkül öwrenmeklige ýagdaý goýupdyr. Kuranyň dessanlarynda Hudaý teberek we taala şeýle bir zatlar bar diýip. Emma sen gelende şu ýanky dessany bir adam okysyn. Lut aleýhissalamyň gyzlary nowzubilla şeýdipdir. Şu dessanda näme duýgy bar? Nämäni öwretjek bolýar şular? Näme duýgyny jama adamlara düşündirjek bolýarlar? Men aklyma gelýän gürrüň şi. Şular näme diýjek bolýarlar? Şular pygamberler olgude. Pygamberler görelde-de. Pygamberler başga adam ýa bir adam. Şolarda näme etse edamaly, o taýdan eý adamlar sizde öz barahym prezidentiň hakynda, reis jumhuryňyz, haýsy bir başdaky duran adamlaryňyz diniň hakynda dünýäň hakynda şeýle bir günäkärçilige, şeýle bir beýhaýaçylyga, şeýle bir bigaýratçylyga, şeýle bir bişerepçilige mubtala bolasa, başyna gelase geň görüp ýörmäň diýjek bolýarlar. Näme diýjek bolýarlar? Geň görüp ýörmäň. Geçen men pygambar diýen adamda-da şeýle bir ýagdaýlar bolupdyr, siz öz başlyklaryňyzdan geň görüp ýörmäň diýip aýtjak bolýarlar. Halynki pygambarlar musulmançylyk akydada ma'sum diýilýär. Ma'sum diýip aýtdygy näme? Saklanan. Nämeden saklanyp durarlar? Günäden saklanypdyrlar. Şol iberen Alla Tagalaň özi-de. Iberen kim? Alla Tagalaň özi. Iberen adamyny özi saklamajak bolsa kim saklajak ony? Iberipdir özi, özi saklapdyr, günälerden saklapdyr Alla tebarek we pygamberler. O näme diýip? Çünki başlyk boljak adamlar görelde bolmaly. Başlyk boljak adamlar olgu bolmaly. Başlyk boljak adamlar adamlaň gözünde aýypsyz bolmaly. Ine kem sen şu wagt reis jemhurdyr, prezidentdir, nohas wezirdir, atan şu şuraýy şähr bolsun, bagyşdar bolsun, fermandar bolsun, Şäherdar bolsun. A sen şu öz obaňa gelip ben ahullaň haýsy biri? He, ahullaň haýsy biri? Bir haram iş edip beren bolsa, sen şoň ýüzüne çörsiňmi? Şoň aýtýan kemine gulak asarsyňmy? Şoň duýgusy bilen duýgulanyp, şoň ahlak bilen ahlaklanyp, şoň arkasynda durarsyňmy? Ebet durmarsyň a sen. Näme diýip? Muňa nirä bakyp duran belli däl diýersiň. Aýdyp duran özi, gaýdyp duran özi diýersiň-de. Adamlar bar şu wagt her bir jamaatdan aýdyp dur gaýdyp dur niräk bakyp duran belli däl. Wagty bir adam ýeke başlyk bolup dur dinde dünýä hakynda özlerine pygambar diýipdirler. Şu men pygambar diýip duran adamlar eger ahlak taýdan iman taýdan içer maşgala ýagdaýy taýdan ýaňky ýagdaýlar taýdan eger görelde bolmasalar dogry duýguda bolmasalar adam dogry amal kökezmeseler adamlar diniň ýüzüne çörlermi? We şu günki güne şu wagt öz musulmançylygynda görüp dur-da, köp musulman, köp musulman näme derekli dinden göwresini çekýär, yslamdan göwresini çekýär. Ha, nämeden göwresini çekýär? Çünki şol men başlyk diýip duran adamlaryň köpüsi näme? Görelde-de. Köpüsi ahlak taýdan, edep taýdan, ehtiram taýdan, halala durma taýdan, haramdan göwresini çekme taýdan, tagwa taýdan, hatda salam taýdan musulmandan olgu bolmadygy derekli musulmanlaryň ollamasy näme diýýär? Göwrelerini dinden çekýärler. Aý, el çeksene, din diýerler şu bolsa diýýär. Bize gerek ýa bu zat diýýär. Diýerlermi, diýmeýärlermi? Otam şu taýdan şylaň, ýagny şu forum duýgulary öz kitaplarynda getirmekde maksady şeýle bir zatlar. Kendi kän kyn görüp bermäň. Ikinjiden-de, bu zatlar bolýan zat, atdy telaki etjek bolýarlar. Indi bolup duran zat bu zatla. Geň görüp durmaň diýip aýtjak bolýarlar. We şonluk bilen şu sen şu garybyň özünde, batyň özünde, şu urupaň özünde, şu şaňky şu men mesihi, biz mesihe tebliğ etýär diýip beren ýurtlaryň özlerine gözleseň bar ahym, şolara şuňa meňzeş zatlar hiç parh edenak. Kim bilen ýatypdyr, kim bilen turupdyr. Men dilime alasym gelenakda. Äp-äşgär köre belli gördüm. It bilen ýatyp turup gezip ýör bular. It bilen, it bilen. Türkmen bolsa it ýaly ýa-da bilýän. Porsyp barýan it bilen ýatyp turup gezip ýörler şunda. Bunlardan geň göreýärler. Wagty ki din diýip duran zatlardan şeýle bir duýgy bar bolsa, bulaň dünýä gidişip berler näme etmeli? Onuň şu taýdan şu şularyň özleri şu zatlary äp-äşgär edip gezip ýörler. Köre belli edip gezip ýörler. Ha, kim bilen ýatyp, kim bilen turýanlygy belli däl. Kimden doganlygy belli däl. Kimden önenligi belli däl. Başdan aýak ta etege gelinçä hemmesi ýüzden togsany şeýle musulman dogan. Asyl eçer maşgala, hanawada, izdiwaç, duýgy ýene bir zat, bu zatlar äpber kenara. Men dos oglan bar-da şu garpda ýaşap ýören dos oglan bar. Eçer maşgalaň manasy ýok diýýär. Heleý diýýär, Hudaý saklasyn, bagyşlaň ha. Halany bilen ýatyp turýar diýip. Adamsy bar diýip bolmaklygy bilen nagadar ýerlerde. Ýöne halany bilen gidip başarýar diýip. Kimden önüp, kimden ösenligi belli däl. Oglanşyk bagyşlaň ha. Aýdasym gelenok. Kimiň nutfatylygy belli däl. Näçe belli bolsun o? Wagty kişiniň din diýip duran kitabynda şeýle bir zat bar bolsa. Onuň şu taýda musulman doganlar muň hakynda gürrüň beter uzaga bermäýin. Şylaň pygambarlaň hakynda urýan töhmetleri bar. Biri şi, Lut aleýhisselam bilen gyzlary diýip, inälik hem peýdaýyş kysmatynda Towrat diýip duran kitaplarynyň, Ähdi Gadym diýip duran kitaplarynyň, Ähdi Atyk diýip duran kitaplarynyň, şu Injili ki şu Towraty biz kabul etýär diýip duran kitabynyň awwalky şu Towratyň awwalky böleginde kysmeti peýdaýyşynda on dokuzynjy bölegiň ahyrynda Şu gürrüň äp-äşgär gelir musulman doganlarym. Rabbim Allah tebarek we towfyk bersin dogry duýga, dogry düşünme gelmekligine. Hoş ýerde tanyň şularyň kitaplarynda şeýle bir ulakan töhmetler bar pygamberleriň hakynda. We belki o pygamberler biziň hem pygamberimiz. Biz Lut aleyhisselam kabul etýäris, hemme pygamberlerimizi kabul etýäris. Pygamberlerimizi kabul etýäris. Emma. Bulaň pygamberleň hakynda aýdan zadyny biz asyl kabul etmeýäris musulman dogan. Biz Injile imanymyz bar. Biz Towrata imanymyz bar. Emma Injil Allah Tagalaň tarapyndan gelen kitap. Towrat Allah Tagalaň tarapyndan gelen kitap. Allah Tagalaň kelamynda beýle bir zat ýok musulman dogan. Allah tebarek hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.